Näçe söz düzdüm, näçesini pozdum, başlamak istedim. Ýöne her başlan bir sözüm öz içinde gitdi. Her bir zadyň has gowy bolmagyny isledim. Şonuň üçinem hiç zat bolmady. Bana interim garaşýalar, interim görýän barmy? Kutma garaşýaka men öz-özüme garaşmakdan ýadadım. Gelýän. Näme üçin munça wagtla garaşdyrdyň? Çyndanam şunça wagtla bir ista düşüresin gelmedim. Gorkdyňmy? Ha? Gaçdym. Ýöne özümden däl. Belki köpçüligiň pikirinden gaçandyryn. Eýýäm 4 ýyl geçäýipdir. Wagt geçipdir. Ýöne men geçmişde galypdyryn. Hiç hili video düşürmedim. Awa. Ýöne her gün bir video düşüren ýaldym. Kellämiň içinde. Awa. Kellämiň içinde. Meydanda gezip ýörkem bir zady düşündüm. TV-gat hiç zady gyssanok. Ýöne şol bir wagtda hemme zady üýtgäpdir. Belki menem keskitli bir zat bolmagy islemän, ýöne bolmagy islendirin. Bu videonu düşürmek 4 ýyl mal. Ýöne aslında diňe bir dogry söz gerekdi. Başlap bilemokdy. Çünki her bir zadyň iň gowsy bolmagyny isledim. Gorkdy. Ve durmak käwagt hasan sat. Belki bu video hiç kime hiç zat düşündirmez. Ýöne maňa käzat düşündirýär. Çünki ahirinde öz sesini dinledim. Ve şu wagt garşyňyzda durup gürläp bilýän bolsam, şu wagt içinli dymmaklygymyň netijesindedir. Bu izma dolanmak däl. Bu başlangyç hem däl. Bu şol galan ýerimizden täzeden başlamakdyr.